Gelinginni bolsa bätdeşigimizde ýene-de Mara welaýatynyň gatnaşýan Maksat Gurbanowyň aýtmagyna Tawşyrdım atly Türkmen halk aýdymyny dinläliň. Tawşyrdım Türkmen halk aýdymy meşrep heňini aýdylýa. Meşrep heňi Türkmen bagşylyk sungatyna uly heňleriň biri bolup, Türkmen bagşylyk sungatynyň en çeme ýollary bar. Şo ýollaryň äklisinde de çekugly aýdym görnüşinde aýdylýa. Halifa Sadanlar tarapyndan ta görünüşünde hem çalınýar. Ine bugün bolsa maksat bagşy tawşyrdım aýdymy meşrep heňinde salır taryk ýoluna aýdyp berer gör bak bagşy näme diýerkä. ha